Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doğanlar, bugünkü dersimizde Ramazan ayından sonra en sogaplı, en faziletli hesaplanan ay barada ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın ayı deyip adlandırılan ayı barada, haram aylardan biri bolan ve haram ayların içinde en üstün hesaplanan ay barada gurrun ederiz. O yerde Musulman doğanlar bu ayın içinde şeyle vurgun ve olugun Allah Teala Musa aleyhisselam ve kavmini Firavun'dan halas ediptir. Ve Firavun'i Musa aleyhisselamın düşmanı Firavun'u ve kavmini olugun helak ediptir. Şol sebepli hem Musa aleyhisselam Allah şükür edip bulgun ağız etleptir. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselamın halas bolan günü deyip Musa aleyhisselamın halas bolan günü Peygamberimiz hem ağız etleptir. Ve bize ümmetine şol gün ağız etlemeklik buyuruptur. Ne şol gün hem Musulman doğanlar bu gurrum etcek ayımızın içinde var. Hicri takviminde Musulman doğanlar Hicri sene namasında 12 ay var. Şol 12 ayın Musulman doğanlar 4 ayına haram aylar değil. Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde Ramazan ayından sonra bu 4 ayların kalan aylardan üstünlüğü Allah Teala'nın katında bu ayların derecesinin büyüklüğü Musulman doğanlar bize haber veriliyor. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Tavba surasının 36. ayetinde şöyle diye: "İnna iddete'ş-şuhur indallahi 12 şehran fi kitabillahi yevme halaqas semavati vel arda minha arba'atun hurum." Diye Allah Teala'nın gökleri ve yeri yaradanlığı yazgısına göre Allah Teala'nın katında ayların sani 12'dir. 12 aydır. Onların 4'ü haram aylardır diye. Yani Allah Teala bir yılın 12 aydan ibarettığını ve 12 ayın 4 ayının haram aylardığını bize bu ayette haber veriyor. Buhari'de, Müslim'de Ebu Bekir radıyallahu anh'ın haber veren hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Es-senetu 12 şehran minha arba'atun hurum. 3 mutevaliyatun Zulqa'de, Zulhicce vel Muharram ve Recep mudarallazi beyne Cemada ve Şaban." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Müslüman olanlar bir yıl 12 aydan ibarettir. Onlardan 4 tanesi haram aylardır. 3'üsü Zulqa'de, Zulhicce ve Muharram iyiliğine gelyenler, 4'üncüsü Recep ayı bolsa ayrı gelyenler diye. Bu aylara Müslüman olanlar ne yapışın haram ay değildir. Ulemalarımız diye Allah Teala bu 4 ayda savaş mekluğu haram edenler için bu 4 aylara haram aylar değilenlerini aydiyalar. Demek Müslüman olanlar Ramazan ayından sonra en faziletli, en sevaplı derecesi ulu aylar 4 haram aylar da onu öğrendik. Ve bu 4 haram ayın içinde Müslüman doğanlar ulemaların bir toporunun karayışına göre en faziletli ay Muharram ayı. Bu dersin başından aydan ayımız hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın ayı diyen ayı, Ramazan'dan sonra ağız beklemek için en faziletli ay diyeni şu Müslümanlar Muharram ayı. O şu vakit Muharram ayı başladı. Biz Muharram ayının başında şu vakit Müslüman doğanlar. İbn Recep rahmetullahi aleyh diye: "Ve ihtelefel ulema fi eyyul eşhurul hurum afdal. Faqala Hasan ve gayruhu afdaluha şehrullahil Muharram ve raccahahu ta'ifatun minel mutaakhirin." Ulemalar diye bu 4 tane haram ayların içinde en hayırlısı, sogaplısı haysi deyip ihtilaf ettiler. Yani bir topar bir karayış aldı, bir karayış ona sürdü, başka topar başka karayış ona sürdü diye. Hasan ve başka ulemalar bu 4 ayın en faziletlisi Allah Teala'nın ayı Muharram ayıdır dediler diye. Ve sonraki alimlerden bir topar bu karayışı racih, güçlü gördüler diye. Ve bu karayışın delili Müslümanların Nesai'de Ebu Zer radıyallahu anh'tan haber verilen hadis. Ebu Zer radıyallahu anh diye: "Sa'altun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem eyyul leyli hayr ve eyyul eşhuri afdal. Fekala hayrul leyli cevfuhu ve afdalul eşhuri şehrullahillezî ted'ûnehu Muharram." Ebu Zer radıyallahu anh diye Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem'den giyeceğin haysı bölümü has hayırlı deyip soradım diye. Bu ayların haysı has hayırlı deyip soradım diye. Yani Ebu Zer radıyallahu anh sahaba Peygamberimizden giyece ibadet etmek için giyeceğin haysı bölümü hayırlı has sevaplı deyip soraya. Yani birinci yarısı mı, ikinci yarısı mı, ahirki yarısı mı deyip soraya. Ve Ramazan'dan sonra ayların en hayırlısı haysı deyip neyme soraya. Ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti diye giyeceğin hayırlı vakti giyeceğin yarıdır. Nefil ibadet etmek için, teheccüd kılmak için Müslümanlar en faziletli vakti giyeceğin yarısı. En ukun suyucu vakti, ulu iyilin yatan vakti, sen ukundan turuyan, suyucu ukunu taşlayan, oturup Allah Teala yeki özün hiç kimsen görmen durka ibadet ediyen. En faziletli vakti neyme şol vakttir deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem giyeceğin hayırlı vakti giyeceğin yarısı diye. Ondan sonra diye bu ayların hayırlısı Ramazan'dan sonra Allah Teala'nın ay Muharram'dır deyip ay diye. Demek Müslümanlar şu vakti için aydanlarımızdan ne mani öğrendik? Ramazan ayından sonra en faziletli ay 4 haram aylar eken bu 4 haram ayların içinde en faziletli salih amel etmek için, yaxşı amel etmek için en faziletli, en
bereketli, iň sowaply aýna musulmanlar Muharram aýdygyny öwrendik. Indi musulmanlar aýratyna Muharram aýy barada durup geçsek, Muharram aýy musulmanlar hicri senenamasynyň 1-nji aýy. We diýdik haram aýlardan biri diýdik. Musulman kişi hususan bul aýlarda hereketine üns vermeli, dikkat etmeli. Näile Ramazan aýy gelende sowap ýaşy amal etmäge hemmemiz ymtylýas, yaman amallardan el çekýäs, toba edýäs. Musulman adam hemişe ýaşy amal ýüzi, ýaşy amallara dogry bolmaly, ýaşy amallardan uğruna bolmaly we erwet amallardan el çekmeli. Hususan musulman doganlar şu hili faziletli aýlarda we günlerde we gijelerde köprek ýaşy amal etmäge çalışmaly we erwet zatlardan el çekmeli. Çünki musulman doganlar bu hili faziletli aýlarda, günlerde, gijelerde edilen amallaryň derejesi, sogaby esse artýaly. Bu günlerde musulman doganlar edilen günah işlerinden günahsy agyr bolýar. Çünki bu aýlaryň hormaty we Allah Taalaň katynda sen bu aýlarda eden günahlaryň beýleki aýlara göre derejesi näme? Jezasy agyr bolýar. Sebäbi bu aýyň hormatyny depelediğimiz bolýar musulman doganlar Allah saklasyn. Şonuň üçin näme? Haram aýlardan bolanlyk üçin bu aýlarda hereketlerimize dikkat etmeli. Bu aýlarda musulman doganlar Muharram aýyndan köprek salih amal etmeli, toba etmeli eden günahlarymyz üçin. Allah Taaladan bagşlanma dilemeli, Allah Taalaň zikir etmeli, Kur'an bilýänlerimiz köprek Kur'an okumaly, ýa tutmaly, bilmeýänlerimiz öwrümläge çalışmaly, garyp mätäje miskine köprek sadaka bermeli. Edip boljak musulman doganlar elimizden gelýän salih amallaryň hemmesini etmäge çalışmaly. Bu musulman doganlar bu aýlarda edip biljegimiz iň uly, iň sowaply amallaryň biri musulman doganlar az beklemek, köprek az beklemek Muharram aýynda. Muslimde Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Afdalus siyami ba'de Ramazan şehrullahil Muharram ve afdalus salati ba'del farida salatul leyl." diýär Peygamberimiz Ramazandan sonra iň faziletli sowaply oraza az bekleme Allahyň aýy bolan Muharram aýyndadyr diýär. Farz namazından sonra iň sowaply namaz gije namazydyr diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Gün soran bolsaň musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek hadisinde Muharram aýyny näme diýip atlandyrýar? Şahrullahil Muharram. Allahyň aýy Muharram diýär. Yani aýlaryň hemmesi Allah Taalaň aýy, günleriň hemmesi Allah Taalaň güni. Emma näme üçin ýörüýte bu aýy Şahrullah, Allah'ın aýy diýip atlandyrýar. Täze musulman doganlar bu aýyň derejesini, awraýyny, şerefini beýgeltmek üçin, götürmek üçin we bize ümmetina bu aýyň Allah Taalaň katynda nä derejede ähmiýetliligini düşünmegimiz üçin musulman doganlar Şahrullah, Allah'ın aýy diýär. Yani gowy pikirler musulman doganlar Allah'ın Rasuli, peýgamberleriň haýrysy Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Bu aýy Şahrullah, Muharram aýy Allah'ın aýydyr diýär. Musulman doganlar bizim şu wagt peýgamberimiziň Allah'ın aýydyr diýen aýyna şeýdip derejesini öwen, beýgelden awraýyny götüren aýyna biz şu aýy başlady musulman doganlar. Şonuň üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aýa Şahrullah, Allah'ın aýy diýär. Demek musulman doganlar bu aýda köprek az beklemäge çalışmaly. 1-nji gün, 2-nji gün, 3-nji gün näme? Nefil ibadat, nefil az bekleme bolanlyk üçin şu günlerde näme? Elimizden geldiğince näçe köp az beklep bilsek, şonça köp näme az beklemäge çalışmaly. Bu diýdik musulman doganlar dersiň başyndan. Bu aýyň içinde bir gün ba, ol günne Allah Taala Musa aleyhisselam we kowmuny Fir'aundan halas edipdir we Musa aleyhisselamyň düşmany Fir'auny we kowmuny helak edipdir diýdik. We Musa aleyhisselam şükür edip Allah Taala şol gün az beklepdir. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gün az bekledi we bize ümmetine bu gün az beklemek buyurdy diýdik. Ol gün musulman doganlar Muharram aýynyň 10-njy güni. Ama musulman doganlar Aşura güni diýýär. Aşura güni Muharram aýynyň 10-njy güni Aşura güni. Muslimde İbn Abbas'tan haber berilen hadiste diýilýär en Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qadima el-Medine fewajada el-Yahuda siyaman yawm Aşura. Faqala lahum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma hada el-yawm alladhi tasumuna? Faqalu hada yawmun azim anjallahu fiha Musa ve kawma ve gharraqa Fir'auna ve kawma. Fasamahu Musa shukran fanahnu nasumuhu. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fanahnu ahaqqu ve awla bi Musa minkum. Fasamahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve amara bi siyamihi. Açanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine gelenne Medine Yahudilarynyň Muharram aýynyň 10-njy güni, yani Aşura güni az bekleýänliklerini görýär. We olardan bunyň sebäbini soraýar. Näme üçin bu gün az bekleýäni diýär. Onda olar aýdýarlar bugün beýik günler, derejesi uly günler. Allah Taala bu günde Musa aleyhisselam we kowmuny düşmanlary bolan Fir'aundan we tarapdarlaryndan halas etdi we Fir'auny we kowmuny bu gün näme? Gark etdi, helak etdi diýip näme aýdýar. We biz hem Musa aleyhisselam şükür edip şol gün az bekledi. Biz hem şol kadar az bekleýäris diýerler. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Biz sizden Musa aleyhisselamy has haklydyr. Biz sizden Musa aleyhisselamy has ýakynlyr" diýär. We ol gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem az bekleýär we bize ümmetine musulmanlara ol gün az beklemekligi buýurýar musulman doganlar. Sahih Muslimde Ebu Qatada radiyallahu anh'tan haber berilen
hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bulgun Aşura gün ağız beklemekliğin ahmiyetine dikkat çekip şöyle diye: Siyamu yevmi Aşura ahtasibu alallahi en yukaffira senete allati qableh. Aşura günü tutulan oradanın ağız beklemenin özünden önkü bir yılın günahlarına kefaret bağışlanma bolmağını umid edýärmi diye. Ulamalar diýerler hadistaki günahlara kefaret bolmağını diýernek günahların küçük günahlardygyny ulamalar aýdýar. Çünkü ulu günahlar buňa girmeýär, ulu günahlar üçin musulmanlygyň şerti tawba etmeli we tawanyň şerti bar. Ýene de musulmanlygyň Sahih Muslimde İbn Abbas radiyallahu anh'tan habar berilen başga hadiste şeýle diýilýär: "Hina sama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevm Aşura ve emara bi siyamihi, qalu ya Resulallah إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع قال فلم يأتي العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haçanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşura günü ağız beklep musulmanlara da ağız bekleme buyururlar. Sahabalardan kavir şeýle diýerler: "Ya Resulallah, bugün Yahudi we Hristiýanlaryň hormat goýup tagzim edýän ululayan günü diýip Peygamberimizden näme bunu soraýarlar." Yani goýa sahabalar şunu ya Resulallah bizen olan edýäs bolin, olara meňzediňiz bolmaýarmy? Manysynda näme sahabalar diýerler. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara diýär: "Biz geljeki ýyl 9-njy günü hem ağız beklärs inşallah" diýär. We geljeki ýyl gelmänkä Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýäden gaýtýar. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalara bu günü Aşura günü juhd edip tutar. We umzakil inşallah biz näme juhd edip ağız beklärs diýip niýet edýär. Amma näme dünýäden gaýdandan sebäpli ötüp bilmeýär. Bunun hikmetini ulamalar diye bunun beýle edilmeginden, yani Aşura gününiň bir gün öňünden ýa-da bir gün soňundan goşup juhd ağız beklemenin sebäbini, hikmetlerinden biri ulamalar diye Yahudi we Hristiýanlara meňzemezlik diye. Çünkü musulmanlygyňlar İslamda bizim dinimizde başka dinleriň, başka medeniýetleriň däp desturuny, edim galymyna, ibadetina meňzemek olan edenlerni bir-bir edip aýtalamak haram hasaplanýar. Şonuň üçin musulmanlygyňlar Aşura günü ağız beklejekler. Iň haýyrly, iň sowaply görnüşi bir gün öňünden goşmaly, 9-njy, 10-njy gün etmeli, ağız beklemeli ýa-da 10-njy, 11-nji gün edip soňundan bir gün goşup juhd edip tutmaly. Ýene bir görnüşi musulmanlygyňlar 9, 10, 11 edip 3 gün ýyly edip tutmalar. Belli bir sebäbi bar musulmanlygyňlar öňünden we soňundan goşup bilmesek, diňe bir gün tutsak, ol hem bolýar musulmanlygyňlar oradasy dogry tutan oradasy üçin sowap alýar. Emma musulmanlygyňlar has haýyrlysy we has sowaply musulmanlygyňlar juhd edip tutmaly. Ene musulmanlygyňlar gysgaça Muharram aýynyň we Aşura gününiň fazileti we ýene de başga bir husus musulmanlygyňlar bellep geçmeli şu meselede. Käbir adamlar Aşura gününe mahsus ýürüýän naharlar bişirýärler, süýjülükler bişirýärler, paýlaýarlar, bir-birine Aşuraň mübarek bolsun, ay Muharramyň mübarek bolsun. Şoňa benzeş zatlar edýärler. Bular musulmanlygyňlar Aşura gününiň bidgatlerindendir. Bizim ähli sünnetiň etiqadyna bu güni bayram edip geçirmek, ýürüýän ol güni nahar oňa görä bir nahar bişirmek, bir-birine Aşuraň mübarek bolsun ýa bir zat tutlamak ýokdur. O ýene de şiýgalaryň edişýärlik bu günlerde matan tutmak, ýas tutmak, ýa şoňa benzeş goşup eşikler geymek, gara eşikler geymek, bir zat etmek, olgun jemlenişmek, ýürüýän merasimler, üýtmeler gurnamak, bolan hiç biri bilen ähli sünnetiň akydasyna inanjylara dogry däller. Bular soňraklaryň çykaran tapan bid'atlardyr, hurafalardyr. Bu hili hereketlerde sowap ýokdur, günah bardyr musulmanlygyňlar. Biz musulmanlygyňlar bu aý we Aşura günü ibadetlen geçirmeli, ağız beklemek bilen geçirmeli, tawba istigfar bilen, Allah Taalaň zikir etmek bilen, Kur'an okumak bilen. Yani gysgaça musulmanlygyňlar biz Muharram aýyny we Aşura günü ibadet bilen, Allah Taalaň söýüp we razy bolýan işleri bilen geçirmeli, şolary etmäge gaýrat etmeli. Alhamdulillahi rabbil alamin.